Goşky, Bağışy, Nur Muhammed Meredowa bağışlanýar. Nurim, dostlar, oyolukmu bilmedim düşüm. Dediler halipaň bitirdi işin. Şum habarın eşdip aktı göz yaşım. Sen gittin baki, bolar göz yaşlar Nurim. Ananman algadım öýüňize sary, ağlaşıp otyrlar hosarlaň bary. Neçe can çeksede bakmadyň bäri, ömürlük gözleriň yumdyňla Nurim. Alhada tawadyň yola salanny, görneçe yürekler zarin elenni. Allah da gowusy gerek diýilli, öýlençidek geçip gittiňle Nurim. Inne mazaryňa ziyaret edip tergüller goýarys, dogalar kılıp. 37 ýaşyň sen ýele sowurup, gysgyjyk ömrüňde öýz goýduň Nurim. Aydym aydan wagtyň ýaşlar gojalar, lezzet alıp diňlerdiler sonalar. Sen boljak bolardy dilsiz benneler, inni kimden lezzet alaly Nurim. Aşık aydın pirim direlip gelse, sungotuň bagyndan bir gülü ýolsa, o waz bilen gülü jan beriň diýse, şol gülü jan berejek bir özüň Nurim. Şahir çary saňa dileýän iman, neniň gederin men seni dinlemen. Sungotuň baýdagyn eliňden bermen, türkmeniň yüregine girensiň Nurim. Nur Muhammed Meredow, aramyzdan gidenne ençeme ýyllar bolsa-da, yüregimizden, aklymyzdan hiç unutulmajak. Yüreklerimizde onuň şirin owazlary baqy ýaşar. Awtory Çary Mahmudow, Okan Alparzy Toyçy Hekimow. Emmen garrydan ey köni dünýä, ey emmen garrydan ey köni dünýä, jagany zynlaýyn garratma meni. Gönlümde galmasyň hiç ilki